İran türkmenlerinin wekilleri Demirgazyk İran'da türkmenlerin köplük bolup ýaşaýan sebitleriniň biri bolan Gülistan welaýatynyň Akkala şäheriniň eteginde ýerleşýän Ýolmy Handan obasyna yerli ýaşaýjylaryň yerleriniň öwrü meýdanlarynyň ellerinden alınýanyny aýdýarlar. Bu barada Türkiýede ýaşaýan asly türkmen sakraly intelligensiýa wekili Abdurrahman Düýeji İran türkmenleriniň birnäçe wekiline salgylanyp 14-nji dekabrda Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Yer meselesi etnik türkmenleriň fars tiline ýöredýän internet neşirlerine hem ara alınıp maslahatlaşylýar. Etnik türkmenler İranyň türkmen ýylatly sebitlerini türkmen sahra adlandyrýarlar. Ýolmy Handan obasy Akkala şäheriniň 5 kilometr töweregi Günnegorda ýerleşýär. Iranyň 2006-njy ýylda geçirilen ýylat ýadybynyň netijelerine görä, bu ýylatly nokatda aglawasy etnik türkmenlerden ibaret bolan 200 şemesi maşgala ýaşaýar. Azatlyk radiosy Türkiýede ýaşaýan asly türkmen sakraly intelligensiýa wekili Abdurrahman Düýeji bilen İran türkmenleriniň arasyna ýüze çykan yer meselesi barada söhbetleşik geçirdi. Abdurrahman ağa Akkala şäheriniň eteginde ýerleşýän Ýolmy Handan obasyna yer ýeçiligi öwrü meýdanlaryň ýeçiligi bilen bagly nähili mesele ýüze çykdy. Şu ýagdaýlaryň jikmi-jikligi barada gurrun berip bilermisiňiz ilk başta? Şu mesele girecek bolsak biraz öňrekden başlasak owalarym kadýan tarihi taýdan. Şol türkmenler 1924 ýyllarda İran döwletine garşy şo ýerde bir gaty durýarlar, savaş açýarlar, garaz İran hakimiýetiniň eline geçirmezek bolýarlar şu türkmen topragyny. Ondan sonra kıyınan sürende yeňilýärler. Şondan merde şo döwletiň siýasaty, şo hem öňkü döwlet hem de häzirki döwlet şo ýerde türkmenleri ýok etmek, türkmeniň topragyny elinden almak, başga milletler göçürip gelmek. Öňkü rejimde de şol dewam etdi. Häzirki İslam Cumhuriyetinde de 40 ýyldan köprek berişler şu ýerde dewam edipdi. O diňe bir Ýolmy Handan bütün türkmen sehrada, Kümmet, ondan sonra Kelala diýen şäherde köpler türkmen %90. Indi şu wagt türkmen şu taýda ağırlyk bolup galdy. Köp owla yerleri ele geçirdiler. Bular indi öňe owa gurýan bolsa indi şäher gurjak bolýar arasynda türkmenliň arasynda. Olam haýsy yerlerde halkyň şu öwrü meýdanlary barny goýunlar sygyrdyr otlut yani yerlerini hiç kimde devlet maliyet ele geçirip sonra da o sayede şehirler, jaýlar kurup onan türkmenlerin özüne değerli keseki millet aýratynam şu ýerde zagylly diýen millet bar şol Sistan, Beluchistan vilayetinden göçürüp getirýärler. Ýyllar boýy göçürüp getirýärler. Şu wagt mesela türkmen Tehran köpsine allyş olar. Şoňa adastynyk yerleşdiler ki ýerge işýaly bolup indi bolsa türkmenler şola bilen wagt çaknaşyk geçýär arasynda. Bir kil adamam öldü. Şol şu barış bilen türkmenler kaygılı, korkulu, kıstağılı. Sebebi o tarafta bir devlet var. Kanun nizam emmes özüne öre yöretýär. Sen yerin alýar aslında o yer halkın yeri. Sonra Türkmenin özüne oýmaýar. Hatta şu taýynyň şol welayet jogapkärleriň biri şuna maýdypdyr. Bir şäher gorjak. Ýöne %40 türkmenler oturup biler. Alan %60'y başga milletten gelmeli. Türkmenlerin ýanyna oturmaly. Türkmenlere kynçylyk göretmeli. Gara şol diňe her yerde şu Türkmenlerin yurdunu talan salıp yoş Türkmeni şu talan ýok etmek, Türkmeni aýyrmak, garşylaşdyrmak taty howply bir plan ýöredilip kynanç bilen Türkmenleriň geleceği o ýerde gaty garanky görünýär. Demek öwrü meýdanlaryna häkimetler täze gurulşyk taslamalaryny, şäher taslamalaryny gödeňine tutýarlar. Öwrü meýdanlar ol resmi taýdan resmileşdirilip kimdir biriniň eline bolsa olaryň razyçylygy alynan okmy? Şol öwrü meýdanlary boş meýdanmydy ýa-da kimleriň eýeçiligine bolsa şol eýeçiligine bolan adamlardan öwrü meýdanlaryna täze gurulşyk taslamalaryny durmuşa geçirmek üçin ruhsatnama resmi taýdan bir resmi kagyllar düzedilen okmy? Edil şu meselenin özü de diňe bir ýere hasýar. Türkmen Tehran içinden geçen ýyllarda da şu adam kynçylyk bolýan ýöretýän döwletler türkmenler için Türkmenlerin öňden gelen yerleri var. Ata-babalaryndan gelen, ekip gelýän yerleri. Ýöne hiç wagt şol dokumentlar berilmeýändir. Aljak bolsa-da. Ýöne şol adyna şol ýerdegi belli. Birden gelýär hakimiýet bu ýerinde han dokumenti ýok. Özüne geçirýär. Ondan şu Türkmen barıp pul döküp öz ýerini satyn almaly döwletden. Şonu ýalyardylar köp ýerde bolupdyr. Bula bir. Ikinji, ýa-ni ol ýerler hem belli adamgy ad örmekde Allah hiç bir belli adamyň adyny bolmaýar. Ýöne şol owaň adyna bolýar bir owaşan teoreýindekiler. Bular näme etýärler şu owaň mesela
Zady var, arçyny vardır. Olam köpde bar ýalar, onam bir hillerek kıssaýalar ýa-da biraz agzyn tüýjilendirýärler da amzasyny alaýarlar. Kol çekdirýärler, hawa bizde şoňa razy diýip, halkam habary ýok. Aşağıdan bolca iş bolupdur. Yani devlet adamları üstünden gelenden o artsına mı yok bilmeye da durup bilmeye gayret batırlık bilen ya halka aitmaya işe içecek bolýarlar karazı sizin fikrinizni halktan hem soran o. Halktır görüyor kol çekilipdir o tayda şehir kuracak bolýarlar şonu bilip kalýarlar. Şunu ýagdaýlar var. Ondan näme o tayda oturan hakim hökümetinki o taydaki şol Türkmenlere bir kandidat verilmeye da bir jogapkärlik ýokary işe berýär. Şol üçin öýler kanun ýüzünden öz adamlary, öz goýan adamlary öýler kol çekişip doğrulap başlar berýär. Halka soramam ýok. Halka matsan şo gazylan ne bilip galýar, ondan sesler çykyp başlaýar. Eder şu wagtyň özünde hemme ýerde ýazylyp durýan sosial ulgamlarda. Ýaşlar, zatlar, türkmenler birleşmeli ýazyp batranlar makala çykypdyr. Anly Muhammed Beyat jurnalist ýazypdyr. Ondan bir Türkmenler barıp şu taýda häkimlikle görüşipdirler. Bet ýani işiňiz näme diýip bir ol taýda ýygynak geçiripdirler. Şol garaşyna biz rary diýip kynsylyk dörejek. Kynsylygan döreýär başga millet zabylly. Olaryň mezhebi başga, dili başga, öýlerem bir türkmenden tafawutly, türkmene garaýşlarym model. Ondan arda uruş savaşam çykýar. Hakimiýetde şonu isleýär, bir-birine salasýar adamlary. Şonu ýygynak geçiripdirler. Ýöne bu ýygynak bilen bolmaýan türkmeniň ýerem gidip otyr, ödem gidip otyr, türkmen ýazady bilen plany bilen gelecekde türkmen ýazat goýasy gelen okşatýarlar. Abdurrahman aga, türkmenleriň etnik türkmenleriň Eýranda şu we şoňa meňdeş beýleki meselelerini Eýran parlamentine gozgap biljek ýa-da şeýle giňişliklerde, platformalarda gozgap biljek deputatlar ýa-da halk wekilleri ýokmy? Edil şol Akkala diýen ýerde hiç wagtda türkmen çykmagyna ruhsat etmeýärler. Türkmen şäherler oňadan başga bir dert başyr. Türkmen sebiti özüne göre bir näçe millet wekili bolmaly. Şol bölünşi nähili her bir türkmen şäheri bir Pars şäherine, türkmen bolmaýan şähere baglap goýýarlar. Mesal üçin Benner türkmen, Hazar deňiziniň kenarynda Benner türkmen Agardaki şah adam ýaly bolýar-da. Şonu Türkü benlerge diýen türkmen bolmaýan şähere baglap goýýarlar. Şolu bilelikde şo saýla ýermeli. Ondan Akkala öz benler türkmeniň gapdalyjygy. Ýene şonu benler türkmenle bire ýerme. Olam gürgen şäheri, olam köplenç parslar. Şola bile ýerýär. Kümmet şeýle hemmesini. Şeýle bir türkmen öz başyna bilelikde öz türkmen şäherler bolup näçe deputat, milletvekili çykaryp bilgiller diýen ýagdaý döretmeýärler-de. Hemmesini bölek etip goýýarlar. Edil şol Akkala öz milletvekili ýok. Akkala milletvekili çykarjak bolsa, ol Fars şäherleri bar teoreginde. Ondan hem köprek ses kazanmaly. Näme şolu bilen bile etipdirler-de bir döwlegiň içine. Hatda bir kerek Akkaladan şeýle bolsa da türkmenler birleşip bir milletvekili çıkaranla da onu kabul etmediler yukarıdan. Nun bahanarlar şonu ýok edip ayırdılar. Şol için Türkmenin Akkalada milletvekili yok. Hak nirede var, benler Türkmen'de var, kümmette var. Olarım gayrata gelip yana aytmalılar. Türkmenin yurdu şu tayi näme de olsa şonu goramaly. Oları da näme sen bu taýyň işiň näme sen git ö şäherine ýetişdiýärler. Şonu bir gayratly, huzurly adamlar gerek öňünde durmany. Ýöne 10 ýaly adamlaram ýene häkimiýet parlamentine getirmeýärdi. Parlamentine getirjek adamlar olaryň saýlap getirýär. Öňünde bir kynçylyk döretjek bolsa, halkyň sesi boljak bolsa, Türkmen olacak bolsa listeden çykaryp goýýarlar. Kynanç bilen Türkmeniň parlamentada muny meclise aýdyp biljek milletvekili Akkalada hiç ýok. Başga şäherler türkmenler hem öýler gaýrat edip aýdamaly. Häzir beýle sesem çykan ok. Doğru şon ýaly ýagdaý bar. Doğru şon